Milli Bahar Bayramı bolan halkara Nowruz güni münasibetli gahrman arkadamyzyň başlangyjy we ýygyderli tagallasy bilen biniýat bolan täze şäherde aýdym sadly bayramçylyk çykyşlaryna giň orun berildi. On hoş niyetli arzuwlar bilen koşmagy arkada şäherine guralan dawara gatnaşyjylarda ýokary ruhy bilenlik döretdi. Täze şäherde guralan bayramçylyk konsertine çykyş eden medeniýet götürmegi saatlary tansymda folklor toparlary bayramçylyk münasibetli giň meşhurly edep sadly kompozisiýany taýýarladylar. Muň özi Milli Bahar Bayramynyň bagtyar halkymyň durmuşynda mäkam orna eýleýändiginiň nowatdaky tutnamasyna öwrüldi. Pähim paýhas ummany magtumuly Praga şaharasynda geçýän ýylda Milli Bahar Bayramyny münasibetli guralan dawaralar arkada şäheriniň ýylatynyň bagtyarlygynyň kepili bolup joşgunly çykyşlar täze şäheriň her bir gününiň ýatda galyjy pursatlary, sanly wakalary betlenýändigini görkezdi. Bayramçylyk konsertinde yer ýüzünde paragatçylygyň berkarar bolmagy ugrunda Türkmenistanyň ýöredýän paragatçylyk süýjülükli teatratyna giň orun berildi. Bu bolsa tutuş adamlaryň bähbidine gönüktirilen asylly işleriň häzirki zaman sunugatynyň üstü bilen beýan edilýändiginiň nowatdaky tutnamasyna öwrüldi. Ata-babalarymyzdan miras galan milli bayramlarymyz, däp desturlarymyz häzirki döwürde kämil öwüşmeler bilen ösürilýär. Muň şeýledigine döwrümizin en kämil we häzirki zaman arkadaş şäherine Milli Bahar Bayramy, halkara Nowruz güni münasibetli guralan bayramçylyk dawralarym şaýatlyk etdi. Aýdymçylyň we sadanylaryň çykyşlary şol sany nusgawy aýdymlaryň we sadalaryň häzirki zaman estrada öwüşmeleri bilen toşmagy dawaran şowhuny artyrdy. Türkmen halkynyň medeni mirasynyň aýrylmaz bölegi bolan gadymy kuşdepdi tanty türkmen durmuşynyň ösüşini, onuň beýik ýeňişlere bolan ynamly gadamyny alamatlandyrýar. Nowruz bayramyna başlanan aýdym sadly çykyşlar gadymy bayramçylyk desturlarynyň häzirki döwürde ösdürilýändigini we döwürleri hemde nesilleri baglanşdyrýandygyny aýdym görkezdi.